Mehriban agdalanmaz. Şu vicdanı düşürmemizin esasy maksady bize öz iň bagtly günler bolan bagtly toy pursatlaryny, ýaş toýlaryny, bäbek toýlaryny ananan bir näçe müşterilerimiz bar. Biziň hem şol müşterilerimizin biziň edýän işlerimize berjek bahalary, olaryň pikirleri biz üçin ören wajyp. Gelin häzir şol müşterilerimizin birine jaň atyp görelim, onuň pikirlerini bilelim. Alarmy kahve iştirap edýän. Alo, Alo, salam. salam. Jeren jasezmi? Howal. Biz sizi Ýaýlym Media studiýasyndan beýmada aýtýas, görleşip bilýäňizmi? Niyeti? Ýaýlym Media studiýadan. Ha, Ýaýlym Media. Howal gürleşip bilýän salam gowmuşyz. Hawa, gençe biz ýakyn günlerde siziň ýaş toýuňyzyň şaýady boldyk. Bir näçe suratlary, videolar aldyk. Ine şol hakynda siziň pikirlerinizi bilesimiz gelýär. Ýaýlym Media hawa allyk suratlarymyzdan, videolarymyzdan allyk. Kışka çaydan da bizine goýumy diýetdi, gowy hemme dady, kollektiwiň işleýişem gowy arasynda kaçtybasy gowy suratçylarymyz ajan aýtýan belläp geçen atgowy. Aslında hala değil. Söz yok. Kışka çaydan da. Işık bolsa, toy bolsa hakman Ýaýlym Media ýutulmaly. Nesip bolsa gençe. Başgalarymyz bilen gara salykda. Nesip bolsa ýende garaşýas. İşiniz uğruna olsun. Yaman haladık bize. Atgowy. Spasibo size de köp. Ýaýlym Media komandasına da köp minnetdar. Hawa, sağ bolun gençe, size de maşgalaňyza agzy berlik arzu edýäs. Sagamaňça oturuň, sağ bolun. Bagşlaň beýmada aýdýanysy. Yok, hadi çok sağ olun. Sağman işlem. Bar, sağ bolun. Aha. Şular ýaly ýakyn sözlerden soň nädip işlenmejek, nädip döretmejek. Biz üçin her bir müşterimiziň pikirleri ören wajyp. Mehriban agdalanmaz. Biz size Ýaýlym Media studiýamyzda siziň ähliňize garaşýar. Ýaýlym Media iň anamly hemem ygtybarly topar.